Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, gaderli Aydymsaz söýjiler we dinleýijiler. Bugün 1-nji sentyabr hepden ýeşenme güni diýmek türkmen we tele aýlymyny taýýarlanyp size hödürlenýän janly aýdymlardan, janly saatlardan dizilen owazlar saatlaşyny atly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ýyleşýär hormatly tamaşaçylar, gahrman arkadamyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele aýlymymyzda ine şeýle döwrewap sahnalar, gepleşikler taýýarlanyp, şular ýaly gepleşiklerde de ýurdumyzdy ýaş zehinlerimiziň okuyup başarnyklaryny halkymyza açyk görkezmäge gahrman arkadamy tarapyndan bize uly mümkinçilikler, uly şertler döredilen. Ine bize şeýle şertler döredip berýän, bize ustad bolup duran, halipa bolup duran mehriban arkadamyza gepleşigimiň başyny çäksiz alkışlarymyza aýdýas. Goý edid arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Türkmenistan rowaşlyň watany bilen ajaýyp ýylymyzda bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, bagtyar günler ýaran bolsun. Ne mehriban ýyleşýär şeýle ýagşydan ýagşy arzuwlar bilen biz owazlar taýýarlaşyny atly gepleşigimiň täze sanyna başladyk. Ne mehriban ýyleşýär hormatly tamaşaçylar, bugün 1-nji sentyabr, bugün ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen bilimler we talip ýaşlar güni uly Aydymsaza şadlyga şowguny toý bayrama beslenip diýarymyzda bilimler we talip ýaşlar güni ullun toýlanylýar. Ine ertir nesip bolsa gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda täze okuw mewsum başlar. Ne şu okuw mewsumynda da talip bolan deň duşlarymyzda, aýdymçylarymyzda, sadanlarymyzda okuwlaryna ul üstünlikler arzuw edýär. Olar näme okuwlaryny üstünlikli tamamlap geljekde mehriban arkadamyzyň saýasyny öz saýlap alan hünärlerini mehriban arkadamyza halkymyza ak yürekden hyzmat etjek türkmen ýaşlar bolup ýetişmeklerinden tüýsüremizden arzuwlaýar. Ne mehriban ýyleşýär gepleşigimiň bugünkü sanyna da gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen bu ýyl talip bolan iki sany zehinli aýdymçylarymyz bilen gepleşigimizde söz üçin jany sesde owadan aýdymlary ýerine ýetirip bererler. Olary sahnamda çağırmadan öňürtüm, ýigitlerimiziň ýerine ýetirjek aýdymlaryna sadanlarlyk etjek, sadanna dostlarymyz, sadanna ýigitlerimiz bar. Olary äder gepleşigimiň başyny siz bilen tanış edýär. Akordeon saduralyny Guwunç Şammiýew, şeýle de klawiş saduralyny zehinli sadanlarymyzyň biri hoş geldi Amam Guliýew. Şeýle de dep gakuwlaryny biziň gepleşigimiň her sanyny çykyş edýän aýdymçylarymyzyň aýdymlaryny sadanlarlyk edýän sadanna dostlarymyzyň biri Atajan Eýubow. Şeýle de ýene klawiş saduralyny sadanlarlyk etjek sadanna dostlarymyzyň biri Döwran Hanyaliýew. Şeýle de gitara saduralyny halipa sadanlarymyzyň biri Daňatar Dotdyýew. Halipalar ýetler biz siz gepleşigimizde hoş gördük. Nene mehriban ýyleşýär siz üçin gepleşigimiň bugünkü sanyny owadan aýdymlar jany sesde ýerine ýetirip berjek zehinli aýdymçylarymyzy biz sahnamda çağıraly. Olaň ilkinjisi gahrman arkadamyzyň şag adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi aýdymçy Resul Şopanow. Maýa Kuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Gurban Murat Jumaniýazowy biz sahnamda çağırýas. Ýigitler sahnamyza gelip bilersiňiz. Ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Resul. Assalamu alaykum. Ýeriňizde ýaşaýyp bilersiňiz. Ene mehriban ýyleşýär hormatly tamaşaçylar, owazlar saatlaşyny atly gepleşigimiň bugünkü sany bilimler we talip ýaşlar güni bilen gabat geldi. Owazlar saatlaşyny atly gepleşigimiň bugünkü sanyny da 2019-njy ýylyň bagtyar talipleri bu ýyl talip bagty bolmak müýesser eden aýdymçy dostlarymyz biri Resul Şopanow, şeýle de Gurban Murat Jumaniýazow sizi ýigitler ýene bir ýola 2019-njy ýylda talip bolmagy size okuwda ul üstünlikler arzuw edýäs, tüýsüremizden gutlaýas, geljekde de näme şu saýlap bolan hünäriňizde kämilleşip bilimiňizi artdyryp nikiňizde aýdymçy nesip bolsa mehriban arkadamyzyň saýasyna ýurdumyzda toýlanjak, toýlanmyzy, bayramlanmyzy mehriban arkadamyzy watanymyzy wasp edýän owadan aýdymlar bilen wasp edip berejek, geljekki meşhur aýdymçylar siz bilen size ýene bir ýola ul üstünlikler arzuw edýäs, gepleşigimizde de ýene bir ýola hoş gördük diýäs. Ol Bey Murat 2019-njy ýyl bize de talip bolmak bagyt müýesser etdi. Ýaşyk arzuw edýärdiň, bir talip bolsam, bir başa çağalykdan arzuwum Bey Murat. Onda siziň çağalyk arzuwuňyz mehriban arkadamynyň saýasyna hasyl boldy. Elbetde hasyl boldy. Çağalyk arzuwum
Mehriban arkadamyň saýasynda hasyl boldy. Biz haýsyrda baramyza haýsyr üstünlüge ýetemizi mehriban arkadamyň biz hakda aladasyny görýär. Biz hakda edýän aladalar üçin mehriban arkadamyla tüýsüremden sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň saýasynda talip bolmak batmagy da müýesser etdi. Durmuşymyz bagtly pursatlary besleýän mehriban arkadamyň jany sag bolsun tutýan tutumly işler elbäde rowajal. Doğrudan Beýmurat Resulüm ýanky aýdanlarynda menem goşulýan. Bize sunwatda halip bolup duran mehriban arkadamyň saýasynda talip bolmak bize maňa da müýesser etdi. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun alyp barýan işlerinde elmidama rowaşlyklar ýar bolsun. Köp sağ olun ýetler arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Çağalykda hemmämiz aslında çağan ýa-da arzuwçyl bolýar. Çağalyk ýyllaryňyzda näme arzuw edýär? Kim bolmakly arzuw edýär? Ay çağalykda Aýdymçy bolmakly arzuw edýärdiň fadan ne bolmakly ýa ýokda futbolçymy? Şuma Gurban Murady äli ýazga başlamaka söhbetde şolamdy, tugalamy uzaýyn moýlaglan. Ya siz diýdim basketbol oýnaýan bolmalydyň. Ya da voleybol oýnaýan bolmaly. Sportla gyzyklanýan diýsem, bildiň Beýmurat men voleybol bilen meşgullanýan ýetdi. Menem onu çağalyk arzuwlaryň birim ýokda voleybolçy bolmakmy diýsem, ýok men çağalykda baş arzuwlaryň birini talip bolmak. Mehriban arkadamyň saýatynda şol arzuwlarym hasyl boldy diýip bu ýoňşly äli ýazga başlamaka arzuwlaryny diňläp otyrdyk. Menem Beýmurat çağalykdan arzuwum bir talip bolsam diýip Arzuw edýärdiň. arzuw edýärdim. Aýdymçy bolan aýdymak meni okusam diýip arzuw edýärdim. Haýsy kär gowurýar. Çağalymdan muallim bolasym gelýär kiçikden şu Arzuwňyz şo. arzuwum şoda. Ýöne Akbal sizi toýlamyzda dinleýijileň sizin ýerine ýetirýän aýdymlaryňyza maýil bolup dinleýän aýdymçylygyny uğurluňyz. Bu ýylam Mehriban arkadamyň tagallasy bilen bizem şol institutda bilim aldyk. Edis arkadamyň afatasy bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talyby bolduňyz. Ýene urýala gutlaýas. Ikiňizde de şu okuwda da ul üstünlikler arzuwlaýas. Motiwasyonyny gepleşiň dowamyny gyzykly söhbet eder. Şuma syň edýän ikiňizden tolgunşyp aljaraşyp dursaňyz, tolgunmalam däl. Häzirem siz aljaratyp durmaýyn, sonra uýaryp durmaýyn. Gepleşik aýdym bilen başlaýyn. Sonra gepleşiň dowamyny da ýene de söhbete gadar, ýene de aýdym diňler, ýene de söhbetine dowam eder. Häzir bir aýry tynlykda her ýeňiz bir aýdym ýerine ýetirip beriň. Ne haýsyňyz ulu bolýaňyz? Resulmi ýa Gurban Murad? Men ulura öýdänmi? Seýlemi, onu türkmenne bir gowy söz bar. Ulu başlar, geçişler diýe. Onu Resul häzir ilk bolup aýdym ýerine ýetirsin. Haýsy ýoldan aýdymlar aýdýaňyz? Näil aýdym? Bir far ýaprak diýip şol mümkin bolsa ýerine ýetip beren şu gepleşimiň başynda bir Sary ýaprak bolsa söýgi barady. Seýlem. Elbetde söýgi barady. Siz Gurban Murad näil aýdym? Özgöler dinledim diýip Gurban Adar edýän sözlerini. Gurbanlar edýsin ama omudan söýüp aýdymy. Aýdym halkymyzyň kalbyna singen dinleýijiler ýatdan milýan aýdymlaryň biri. Ýa-da ol aýdymlar başardyňyzdan gowet ýerine ýetirip ber, onda ilki Resul aýtsyn, ýa-da Gurban Murad şol aýdym ýerine ýetirip bilersiňiz. Mehriban ýylaşlar, hormatly tamaşaçylar, siz bolsa Türkmen owadyny, owalar sadaşyny gepleşigimizde tomaş ediň. Ne gepleşigimizde bu ýyl talip bolmak bagty müýesser eden iksany zehni aýdymçymyz Gurban Murad Jumaniýadow, şeýle de Resul Çopanow biziň gepleşigimizde owadan aýdymlary siz üçin jany sesle ýerine ýetirer, şoň üçin gepleşigimizde tomaş ediň. Kaçar sar yaprak, dökülýär yaprak,
ayrana juda ökünýär ýaprak. Kaçar ağaç bilen baky hoşlaşyp ýöne gideýin ondan daşlaşyp. Kaçar ağaç bilen baky hoşlaşyp ýöne gideýin ondan daşlaşyp. Kıymanmadılar sarı yaprak siňip balyňa, ýardan çıda düşen agyr halyňa. Kıymanmadylar sarı yaprak siňip balyňa, ýardan çıda düşen agyr halyňa. Himayet ederim gelsin yanıma, belki melhem olur, belki melhem olur, belki melhem olur şirin canıma, canıma. Sinersin yere, sen onun perdendeyin, zeminem gene. Kaç geçip üstünden bakır yağan gelse, yine de bağlara bulursun şelpe. Kaç geçip üstünden bakır yağan gelse, yine de bağlara bulursun şelpe. Yönü kim kıynanar siňip balyňa, çıda bolup düşen agyr halyňa. Yönü kim kıynanar siňip balyňa, çıda bolup düşen agyr halyňa. Himayet ederim gelsin yanıma, dönüp bal synaga, dönüp bal synaga, dönüp bal synaga şirin canıma, canıma. Yönü kim kıynanar siňip balyňa, çıda bolup düşen agyr halyňa. Yönü kim kıynanar siňip balyňa, ýardan çıda düşen agyr halyňa. Himayet ederdim gelsin yanıma, belki melhem olur, belki melhem olur, belki melhem olur şirin canıma, canıma.
Benim söydüm söyülmedik çuvani, menden başka bahtlı varın bilmedim. Yönümde ayasına dostlarımın söylü hakta söküdüğünü dinledim. Yönümde ayasına dostlarımın söylü hakta söküdüğünü dinledim. Sahralara çıkanda yine Özüme güzel aydamanı dinleyen. Benim bahtlı bollum yatı dünyaya, benim başka bahtlı varın bilmedim. Yönü o başına dünyanı undu, bahtlıların söküdüğünü dinledim. Yönü o başına dünyanı undu, bahtlıların söküdüğünü dinledim. Yok ben bunu bilgiçleyin edem o adamlara kulu asman bilmedim. Beginnim, kıynanım, süydüm, kavandım. Elma tama örgüleri dinledim. Beginnim, kıynanım, süydüm, kavandım. Elma tama örgüleri dinledim. Şimdi bilerimden yanaydım, ödümden mol soğuyan yengleye. Göle sahralara çıkanda yine özüme bizim aydımanı dinleyen. Göle sahralara çıkanda yine özüme bizim aydımanı dinleyen. Ölüme kızın aydımanı dinledim. Gurban Murat Resul yerine yetirip beren aydymdan üçin hoşarlygymyzy bildirýäs. Resulüň ýanky yerine ýetiren aydymny mena ilkinji gedek eşitip gördüm. Siz öňe eşitdiňizmi? Men öňe eşitip gördüm. Men ilkinji gedek eşitdim. Aydym gowken. Kiňde de üstünlük. Ne sonra jogap alşalyň. Soralar kıyınlar. Öz pikiriňiz bilen berilen soralar jogaplan bilýäňiz. Ýaýdançy baljara oturmaly. Düşnükli? Onu başlaýas. Sora ikiňizde de degişli. Anamyň iň gowsy kimlere bolan anam diýip pikir edýär. Ilki Gurban Murat siz başlaň. Anamyň iň gowsy özüme bolanam diýip hasap etýänine beýmira öz pikirim. Näme? Sebäbi özüne anam bolmadyk adamlaryň yeňişe yetmegi ören kıyın mesele bolup durýan kaydy pikir etýän mene.
Soňam islendik bir ýeňişe, islendik bir maksada yetmek üçin esasy adamyň öz anamy Özüne olan anamy zerur diýip pikir edýäňizde şeýlem. Düşnükli. Resul, siz näil pikirde Qur'an Muradyň aýdanlary bilen alalaşýan? Elbette Beýmurat. Ne sizin pikiriňizçe? Elbette özüňe bolan nam dogrudan daş töwerekdäk adamlara bolan anam diýip pikir edýän menen. Sizin pikiriňizçe özüňe bolan anamam dogry diýip hasap edýäňiz diýeni daş töwerekdäki adamlara bolan anam siz üçin hasa muwasyp şeýlem. Birden daş töwerekdäki adamlar anam ödemesene birden. Koy ödemesinler. Iqbalyň adalaty barbyr sen ýeňişlere getirir. Goňunda adamlara bolan çiğlik bilen ýaşamakdan olara ynamly garap ýaşamak has gowumka diýen. Onda size de şeýle durmuşda anam arzu edýäs. Ýene de bir sora beren, sonra gepleşik 2 aýdym bilen dowam eder. Sonra şeýle sunwatyň gapysy kimlere ýapyk? Sonra ikiňde de değişdi. Sunwatyň gapysy kimlere ýapyk? Pikirlenseň jogap bermek kynamda. ýaltalykka diýen mene Beýmurat. Alalaşýan bolup biler. Sebäbi sunwat ýaltalyk bilen şeýle bir düşman bilen bir uny işlemeseň 1 ýyllyk şanyňa ziýan etjä durýar ýa. Düşnükli pikiriňe dogry bolýan. Resul näil jogap berer? Gel, Resuluň pikirini biler. O menim Qur'anlaryň aýdanlary bilen alalaşýan sunwatyň gapysy bir adamçylygy pesrak adamlar üçin ýapyk diýip pikir edýär. Diňe bir ýaltalara däl adamçylygy pesrak sunwat işgärlerini de sunwatyň gapysy ýapyk diýip hasap edýän şeýlem. Näme üçin? Sebäbi sunwat işgäri köpçüliň adam diýip hasap edilýär. Şonuň üçin adam kärçilikli insanlar has sunwatdan daşdym kalýar. Düşnükli. Biz ikiňde de arzu edýäs, selkilene ýaltalyk bolmasyn, birim şu sunwatda bize adam kärçilik häsiýetini arzulaýas, gepleşigimizde aýdym bilen dowam edelim. Söýüp aýdym berersiňiz mümkin. Näle aýdym aýdyrsyň? Şoğun bir toy bayramlarında aýdylýan aýdymlar bar. Atlaryny aýdarsyň belki. Bir mahym, beýlekem Gulendam. Bu toy bayramlarında bir Şoğun aýdym. Aýdylýan şoğun aýdym. Dinleýijiler şeýle tanış aýdym diýäň. O dinleýijiler. Bolýar. Qurban Muraty ýygynyň näle aýdym ýerine bermekçi. Mesai aýdymlar. Birinji ýerine ýetirje aýdymma 6-njy ýamalym ýyzanynam şonda lälem diýen halipalaň aýdym bilen. Sizin ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz dinleýijiler üçin has bir lezzetli hem tanış aýdymlaryň biri. Onu ikiňizde aýry tynykda mümkin bilelikde aýdym ýerine ýetip berersiňiz, sonra gepleşigimiz ýene de sorajagy arkaly dowam edersiň. Gülüp bana baktın mahım, yüreğimin içine sevim odunla, çalan sevim sallarım mahım, yüreğimin içine sevim odunla, çalan sevim sallarım mahım. Gülüp bana baktın mahım, yaş yüreğimi yaktın mahım, yüreğimin içine sevim odunla, çalan sevim sallarım mahım. Geldim ben senden sıramı gelilem, oturdum saçlarım uçunum külüne, yokucuk doğdum çalacak oğlum, diyen sözlerim mahım. Yokucuk doğdum çalacak oğlum, diyen sözlerim mahım. Gülüp bana baktın mahım, yaş yüreğimi yaktın mahım. Yüreğimin
söýgü sallarmy maqym. Öz obamın güdülü sana diyen gazalı. Öz obamın güdülü sana diyen gazalı. Yanlış olsam bağışla yedim ben seni söyleyen gülüm. Yanlış olsam bağışla yedim ben seni söyleyen gülüm. Gülüm eyle derdime derman. Gülüm başım yoluma kurban. Gülüm oğlan yanmasın narma. Gülüm eyle derdime derman. Gülüm şanım yoluma kurban. Gülüm oğlan yanmasın narma. Gördüm ağayı suratımı, sana şahit siratımı. Gördüm ağayı suratımı, sana şahit siratımı. Yanlış anlarsam bağışla, yedim ben seni söyleyen gülüm. Yanlış anlarsam bağışla, yedim ben seni söyleyen gülüm. Gülüm eyle derdime derman. Gülüm canım yoluma kurban. Gülüm oğlan yanmasın narman. Gülüm eyle derdime derman. Gülüm başım yoluma kurban. Gülüm oğlan yanmasın narman. Gülüm eyle derdime derman. Gülüm başım yoluma kurban. Gülüm oğlan yanmasın narman. Gülüm eyle derdime derman. Gülüm canım yoluma kurban. Gülüm oğlan yanmasın narman. Oğlan yanmasın narman. Oğlan yanmasın narman. Başladın, söydürdün, söymeyecektim, koydurdun. Seni yürekten söydüm, söymen koydurdun. Başladın, söydürdün, söymeyecektim, koydurdun. Seni yürekten söydüm,
söymen köydürdüm 14 gecenin ayı Gövherli günün tayı Son yürekten söyyen seni Altın cemalım ey Karanlık gecenin ayı Gövherli günün tayı Son yürekten söyyen seni Altın cemalım Yürekli dören var Aklım alan perida Gelsin halarım harap Söymen köydürdüm Son yürekli dören var Aklım alan perida Gelsin halarım harap Söymen köydürdüm 14 gecenin ayı Gövherli günün tayı Çın yürekten söyyen seni Altın cemalım ey Karanlık gecenin ayı Gövherli günün tayı Çın yürekten söyyen seni Altın Çın yürekten söyyen seni Altın cemalım Çın yürekten söyyen seni Altın cemalım Yazan hatın okudum Yakap seni hoşan bolup oturdum Kayta kayta özümden sordum Ömür kıysa Söygü kıysa Gider bizden saylanar Şonno nerem Şonno yarım Şonno nerem Yazdan beni saz bilin Gözüme yaş alma leylimler bilin Ufalım sana vardı Senin için çalayan sabi Fikir etsin gelediğim oyuna Şonla nenem yazdan beni saz bilin Gözüme yaş alma leylimler bilin Ufalım sana vardı Senin için çalayan sabi Fikir etsin gelediğim oyuna Hamlarım bir olsun ayrılır Bir kim gideriz bir gün sizden saylanır Ya
Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, owalar taýlaşan gepleşigimiz dowam edýäs. Sine gepleşigimizde Edil Şuwat Gurban Muradyň ýerine ýetirmegine 2 aýdym, Resul Çopanowyň ýerine ýetirmegine 2 aýdym diňledik. Ne gepleşigimiz soragy jogap arkaly dowam edeli. Döwrümüz ösdi. Dürli tehnologiýalar bilen bu tehnologiýalar hem näme sunwata da bir öz boşu täsirini ýetirdi. Ne sorag ikiňizde de şeýle kompýuter programmalaryna işlenen ses ýakymlymy ýa-da jany ses? Men fikrimçe jany ses gowy. Näme üçin? Kompýuterda işlenen ses jany sesden owadan näme? Owadan bolan jany sesde bir jany sesler. Düşünür da. Lezzet alyp bolýar da jany. Näme lezzet alyp bolýar? Ne düşünür? Bizim halkymyz milliligi, tebiigligi söýýän halk. Şoň üçin hem olar bagşyn jany görüşde dinlemegiň tarapdary. Gurban Murad siz näme pikir edýäňiz? Resuluň aýdanlaryna da dol goşulýanym, goldaýanym ýöne kompýuter bolýar. Ondan sesi isleýçinçe işläp bolýar. Hatta sesi yetmeýän zatlary hem ýerine ýetirip goýup bolýar. Şonuň üçin işlenen ses barybir jany sesen owadan çykkan pikir etýän mene. Düşünükli. Toýda, aýrymlarda ýerine ýetirýän aýdymlaryň köp bölegi jany sesmi ýa kompýuter bilen işlenen aýdymlary ýerine ýetirýän? Jany sesle aýdyp soňmy owany toýda. Gurban Murad siz Köp bölegi jany sese. ýa arasynda kompýuter bilen işlenen aýdymlary goşmaly bolýar. Sebebi döwür isleýär. Has. Ýaşar isleýär. Toýuň hasam şowuny artmak üçin kompýuterda işlenen aýdymlar hem toýlarda, bayramlarda, käbir enjamlar. Iki ýylyň hem dogry, iki ýylyň hem bolýar. Indi sesiňizde bolan lezzetini jany sesle bilen gepleşimizde dinleýijilere ýetirip bilýän. Şoň üçin hem häzir gepleşimizde jany sesle owadan aýdymlardan ýenedik sanawyny ýerine ýetip beriň. Adama aýdym, näme aýdymlar aýdyp bermekçi. Bir sesiňizde açylarça boldy. Bir sesiňizden güýjüni görkezseňiz näde? Beýmurad men şu Halipalamyň aýdymy ýygalyr giden aýdymlaryň biri aýly akşam aýdymy hem başardygymdan hem de alaýadym aýdym sadym aňyna siňen aýdymlaryň biri ýene birem Halipalamyň bu derdi diýen aýdymy Mahmud Atamyň sözleri. Haýsy ýolun ýerine ýetirip bermekçi bu derdi. Aslında dürli halipalar tarapyndan aýdylýan aýdym. Siz halipalary ýatla päder gepleşimizde şolaň ýolundan ýerine ýetirmek. Halipalamyň biri Gurban Muranyň ýolundan başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Bolýar bedem olaýdym ulu höwetli diňler. Siz Menim toýlarda, bayramlarda bir aýdylýan öz sesime gelişäjek. 3 tane aýdym aýdyp bereýin. Söýgü barady. Bolýar onda ilki Gurban Murad başlasyn aýdymlaryň başyny. Soňra ýerine siz dowam edersiňiz. Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, gepleşmeden daşlaşmak üçin owadan aýdymlar jany sesle bilen gepleşigimizde Gurban Murad Jumaniýadow, şeýle de Resul Çopanow aýratynykda her ses üçin gowy aýdymlary ýerine ýetirýärler. Diňlen lezzet alın. Ağlayanım, aydın tanım, alkış etsin ovalım. Ayla akşam, ayı gördüm, kayıp oldu bu derdim. Kalbımın hanı sen, hanı sultanı sen, adına min kurvan. Senin safan için, senin vefan için, ültüm etmen arman. Senin safan için, senin vefan için, ültüm etmen arman.
üçün Ülfümütten armağan Senin safan üçün Senin vefan üçün Ülfümütten armağan Giderdim, yad ederdim, yaş yüreğim yanımda. Ay civanım, mehribanım, tüyüm odi kalbimda. Kalbimin hanı sen, hanı sultanı sen, adına min kurban. Senin safan üçün, senin vefan üçün Ülfümütten armağan Senin safan üçün, senin vefan üçün Ülfümütten armağan Geç eyledim, gezdim aşkın dağına Ne beladır kimse çeker ey bu derdi Aşk dağın assalar ey Böğün ey boynunun Öp titreyip çeker Bilmeden bu derdi Aşk dağın assalar ey Böğün ol boynunun Öp titreyip çeker Bilmeden bu derdi Demin cümmüş ile
Yeter yetmese yanmadı sıralar. Aşka düşse kuşlar ağlar kurdarlar. Yegiler hayvatlı kuvvetli dağlar. Çöller dülür çeker bilmedi bu derdi. Yegiler hayvatlı kuvvetli dağlar. Dağlar taşlar erer bilmedi bu derdi. Altın muli çekten derdi düğünler. Arzu muli şika etmeli düğünler. Bu ölmek ayrılmak o kalıptır ömrün. Keder bile iran koymuş bu derdi. Bu ölmek ayrılmak o kalıptır ömrün. Keder bile iran koymuş bu derdi. Çöller bülür çeker bilmedi bu derdi. Bilmedi bu derdi. Bilmedi bu derdi. Ol fırsatlar kanlı taşta. Ağlama dünyam ağlama. Barı bile muhuk bağışla. Ağlama dünyam ağlama. Barı bile muhuk bağışla. Ağlama dünyam ağlama. Ağların ne atlamalar. Yılan yıla etlemeler. Ağların ne atlamalar. Yılan yıla etlemeler. Düşünyen yürü gelinir. Ağlama dünyam ağlama. Düşünyen yürü gelinir. Ağlama dünyam ağlama. Yine gelir şol altın gül yüreğimde koyaydın. Yine gelir şol altın gül yüreğimde koyaydın. Sen barıvır bana şol gül ağlama.
Çıtma kaşın batmayı kama, düşünmediler sana bana. Çıtma kaşın batmayı kama, ey düşünmediler sana bana. Yaz seçilip ahal yana, ağlama dünyam ağlama. Yaz seçilip ahal yana, ağlama dünyam ağlama. Ağlama dünyam ağlama. Ağlama dünyam ağlama. Ağlam bağrım oda da ağlama. Ağlama dünyam ağlama. Ağlama dünyam ağlama. Ağlam bağrım oda da ağlama. Ağlam bağrım oda da ağlama. Ağlap bağrım oda ağlama. Düşünüşmene geldim ağıydı yanına. Söyleneme buldu ay sana ayna. Çare olmadı mı köyünün vala. Kaysımı günahkar ay sana ayna. Çare olmadı mı aynam köyünün vala. Kaysımı günahkar ay sana aynam. Ya doydun mu gülüm menin sevimden? Ya katı gördün mü cana aydan sözümden? Ayda bilmel yaş döker ağlan özümden. Kaysımı günahkar ay sana ayna. Ayda bilmel yaş döker ağlan özümden. Kaysımın günahkar ay sana ayna. Aşık olur yalaysa görmüğün katı. Gitaram yollaşım cana uğanmayın vakti. Yaradan yanmasa gididi batı. Kaysımın günahkar ay sana ayna. Yaradan yanmasa aynam gididi batı. Kaysımın günahkar ay sana aynam. Kaysımın günahkar ay sana aynam. Ay sana aynam. Ay sana aynam.
Aragam kapıllı Seyvi yolunla Senin özvekiydi Seymen oğullar Saylap seçtim seni Halil'den ey Senin özvekiydi Seymen oğullar Saylap seçtim seni Halil'den ey Senin özvekiydi Seymen oğullar, oğullar, oğullar Baktım oğullar ey Sevdim seni talip Baktım oğullar Oğullar, oğullar Baktım oğullar ey Sevdim seni talip Baktım oğullar Baltıma çansın Ah bu sevgin yoluna şöyle saçarsın Benim bilin sevgim Son içersin ey Senin özvekiydi Seymen oğullar Benim bilin sevgim Son içersin ey Senin özvekiydi Seymen oğullar, oğullar, oğullar Baktım oğullar ey Sevdim seni talip Baktım oğullar Oğullar, oğullar Baktım oğullar ey Sevdim seni talip Baktım oğullar Ak yüzüne kara Kaşın gelişer Kara saçın ayağına çanaşar Gürleşini bil ki Sevmedim alışar ey Senin özvekiydi Seymen oğullar Gürleşini bil ki Sevmedim alışar ey Senin özvekiydi Seymen oğullar, oğullar, oğullar Baktım oğullar ey Sevdim seni talip Baktım oğullar Oğullar, oğullar Baktım oğullar ey Sevdim seni talip Baktım oğullar Sevdim seni talip Baktım oğullar Seyen seni canım Baktım oğullar Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, owalar taýdaşyň näsgetleşigimiz dowam edýär. Sene gepleşigimiziň bugun kysany 1 sentýabra gabat geldi. Bugun Mehriban arkadamyň tagallasy bilen ýurdumyzda bilimler we talip ýaşlary güni ullan toýlanylýar. Bugun gepleşigimizde de Gahrman arkadamyň taýasyny şu ýyl bagtyar talip bolmak bagty miýetser eden kysany taliplerimiz, aýdymçy ýigitlerimiz bire Gahrman arkadamyň tagallasy bilen Türkmenistanyň gahrmany Maya Kulyewanyň adyny buýsan şulan göterýän Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi
Qurban Murat Jumaniýadow şeýle de ýedi arkadamyň ak gatat bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň şu Bagtyar Talyp Resul Şopanow ýigitler owadan aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Söhbet etdik. Ikiniňde de sumut ýolunda da okuwanda da ulu üstünlikler arzuwlaýar. Mehriban arkadamyň saýatynda ýa özüňiz aýtdyňyz, çağalykda eden arzuwlamyz hasyl boldy diýdiňiz. Geljekde de mehriban arkadamyň saýatyny öňüňizde goýan maksatlaryňyza ýetip, geljekde de ýedi arkadamyň bir halkymyzy bagtyarlyga, rawaşlyklary, kahraman arkadamyň şeýle bol ilinçlige ýetirdi. Bagtyarlykda ýaşaýan mehriban arkadamyň saýatyny şu ýedi arkadamyň halkymyz üçin edýän aladalaryny wasp edip, ýurdumyzyň bir şeýle gözelliklerini, owadanlyklaryny aýdymlaryňyza wasp edip, geljekde de mehriban arkadamyň halkymyza ak ýürekden hyzmat etmekde de size de ul üstünlikler arzuwlaýar. Gepleşigimize ýerine ýetip beren aýdymlaryňyz üçin meni öýrýär. Hoşarlygymyzy bildirýär. Awul beýmran. Bir de okumany, döretmäni, mümkinçilik döredin mehriban arkadamyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, tutýan tutumly işler edip ama rowaj alsyn. Bizem geljekde mehriban arkadamyň biz ýaşlara bildiren ynamyny öýdäp, täze aýdymlar döredip, mehriban arkadamyla halkymyla hyzmat eder diýip ynandyrýan. Benim Resuluň aýdanlaryna ulug wesilen goşulýan notumyň haqqy onlary ahyrman arkadamyda çäksiz alkışlanmazy aýdýan Talyp biröwünden ahyrman arkadamyň jany sag bolsun, alyp barýan tutumly işlerinde elindäm rowaşyklar ýar bolsun. Köp sag bolun. Qurban Murat Resul arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola üstünlik arzuw edýäs. Näder gepleşigimiziň jemini mehriban arkadamyň saýasyny ýeten üstünliklerimizi, ýedi arkadamyň waspyny ýetirýän bir ýurdumyzyň agdy birligini, parahatlygyny, bagtyarlygyny wasp edýän ajaýyp aýdymlar. Bile ýerine ýetirer. Şol aýdym bilen gepleşigimizde jemler. Mehriban ile şer format tamaşaçylar gepleşigimiziň ahyryny mehriban arkadamyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzy bir näçe şeýle döwrewap sahnalar gurnulyp, aýdym saatly şowkunly gepleşikler taýýarlanyp halkymyza ýetirilýär. Şu owalar taýýarlaşan gepleşigimiziň üstü bilen ýurdumyzda bir ýaş zihinlerimiziň ukyp başarnyklary, özlerine bolan bir zihinlerini şeýle gepleşikler üstü bilen halkymyza açyk görkezmäge mehriban arkadamy tarapyndan bize uly mümkinçilikler, şertler döredilen. Şoň üçin bize bir edýän işimizden, kärimizden lezzet alyp işlemäge uly mümkinçilikler döredip beren bize halifa bolup duran, bize ustad bolup duran ýedi arkadamyda çäksiz alkışlarymyzy aýdýar. Ýedi arkadamyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadamyň saýatyny ýurdumyzda bagtyarlygyň, rowaşlygyň, agdy birligiň, parahatlygyň aýdym ýanglanıp dursun. Mehriban ile şer hormat tamaşaçylar bizedir ýigitlerimizin ýerine ýetirmegini ajaýyp aýdym bilen gepleşigimizde jemler diýene biz siz bilen uzak wagtlyk sag bolaşamyz. Ýene de alaýjak bir hepdeden türkmen owadyny owalar taýýarlaşan gepleşigimizde görüşýänçe hoş wagt. Yerlerden miras alın mekanım, hep karıştı bir tarafsın vatanım. Yerlerden miras alın mekanım, hep karıştı bir tarafsın vatanım. Arkadağım Allah'a yalkan mekanım, hep karıştı bir tarafsın vatanım. Arkadağım Allah yalkan mekanım, hem kararsı bir tarafı vatanım. Barım, hanım senindir.
tarafsın vatanım. Allah yalkan arkadağım senindir. Sen karıştı bir tarafsın vatanım. Devletin içinde avrayı artıyıp baryan tarakatlık kervanı tartıyıp dünya seyle gelinesi ve tartıyıp hem karışsın bir tarafsın vatanım. Dünya seyle gelinesi ve tartıyıp hem karışsın bir tarafsın vatanım. Arkadağım Allah yalkan mekanım. Seni karıştı bir tarafsın vatanım. Seni karıştı bir tarafsın vatanım. Seni karıştı bir tarafsın vatanım.